Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Döwlet telewizionyny we medeniýet serişdeleri paýtagtyň Kaşan köşkünde geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisiniň taryhy mejlis bolanlygy barasynda habar berýän makaly real durmuşda stadionlarda we meýdançylarda iýdi üzülmeýän mejburi çärelerden ýadan halkyň Berdimuhammedowlara şöhrat diýip gygyrmakdan hakykatdan halis ýadanlyklaryny görmek bolýar diýip türkmen tinçisi goloýdy redaksiýamyza iweren syýasy seljermelerini aýdýar. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşiginiň nowatdaky sany şeýle seljermeleri gönükdirýär. Aşgabatda geçen soňky halk mejlisiniň fonuny türkmen siýasatyny onurçy ýyl agylyk edýän doňokçulugy we durgunlugy nazar aýlýar. Ýene şol bir wagtda umyt uçgunlaryny görmäge tinanşýar. İlk bilen temadan daşlaşıp günün möhüm bir täzeligini ýatdalyň. 6-njy oktýabrda Türkmenistan 1948-nji ýylda bolup geçen Aşgabat ýer titremesiniň pidalaryny ýatdaýar. Şeýle-de uruşlarda wepat bolan türkmenistanlaryň ýasyny tutýar. Bu wakalara bagyşlap hatyra çärelerini geçirýär. Şeýlere gysgaça täzelikden soňra gepleşigimiziň esasy temasy bilen söhbete girişeli. Döwlet mediasy halk mejlisini taryhy mejlis hükmünde mahabatlandyrýan makaly ýurt içinde paxta ýygymyny abadanlystyrys işlerine we beýlik çärelere mejbur çekilýän büdjet işgärleriniň barha köp işden çykyp gidýändiklerini görmek bolýar. Hatda häkimet başyndaky adamlaryň esasy tütünleri bolan harby we hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň, polisiýa we harby ofitserleriň hem köpçüliklerin işden çykyp gidýändigini tiňnata bolýar. Bazarlarda we az karitleriniň nowatlarynda mundan beýlek gidilip bolmajak gariplasmany we horkumsylygy görmek bolýar. Häkimlikleriň, arçynlyklaryň, migrasiýa gullyklarynyň öňünde öz problemalaryny indi açaçan dile getirmäge milt edýän märekäni tiňnata bolýar. Bu problemalar wagtynda toýlarda, iş ýerlerinde we sosial mediada ýarym açyk, tat açaçan görnüşde alınıp barylýan özara pikir alysmalaryň sesini esitmek bolýar. Diýip syýasy synç aýdýar. Türkmenistanyň döwlet edara kärhanalaryna büdjet işgärleriniň jemgyýetçilik çärelerini mejburi çekilmegi, olardan dürli bahanalara esaslanyp ýylgyderli görnüşde pul terişdeleriniň mejburi toplanyp alynmagy ýaly meseleler türkmen syýasy jemgyýetçilik durmuşynyň miýdemez bölegine öwrülip gidene çalym edýär. Ýöne ýerli synç alaşyz mejburlyklaryň hemde manidan mahrum hökmanylyklaryň arasyna halk içine pıntıklayan umit uçunaklaryny görmäge çalışýar. Syýasy doňokçulugyny eremek ähtimallygy, döwlet syýasatynyň üzüňlük görülgesiniň aradan aýrylmak ähtimallygy ýerli synçynyň ynanjyna görä diňe bir hyýalwent göwün ýurtma bolman eýsem halk arasyna gymyt hereketden, üzüňlükden we doňoklukdan azat durmuşa teşnelikden habar berýär. 2024-nji ýylyň 24-nji sentýabryň Aşgabatda geçirilen halk maslahatynyň taryhy mejlisine düşürilip döwlet telewizionyny efire berilen video şekiller türkmen raýatlarynyň hem öz ýagdaýlyklaryny inneden beýlek gizläp bilmeýänliklerini görkezdi diýip ýerli synç aýdýar. Ol özüniň bu sözlerini mejlisiň dowamyny halk maslahatynyň başçy Gurbanuly Berdimuhammedowyň çykyşynyň arasyna gahrman arkadagy şöhrat diýip gygyrmaly ýerde şöhrat diýip gygyrmaýan adamlaryň video kameralaryň obyektiwine iýilip olaryň döwlet telewizionyny efire berilmegi bilen delillendirýär. Ýygrananlaryň arasyna şöhrat sözüni aýtman diňe çapak çalýan adamlary görmek bolýar diýip syýasy synç aýdýar. Türkmenistan üçin şuňa meňdeş iýinçe we ýumşak alamatlaryň uly özgörüşleriň buşukçy tökmüne kabul edilip biliner. Ýöne synçylar umyt söwdegarlygy bilen meşgullanmakdan çetde durmaga çalışýarlar. Şonuň üçin anyk bir zat aýtmak kyn bolup biler. Ýöne ören keçi we öçüg hem bolsa türkmen synçysy halk arasyna oýkonjuraýan ütgüşlük alamatlaryny görmäge çalışýar. Halk maslahatynyň mejlisine döwlet syýrowlaryny kabul eden adamlara medal paýlananyny açaçan öz aralaryny gurrun edýän kümüş taşly eneleri hem görmek bolýardy diýip ýerli synçy döwlet telewizionyny efire berilen halk mejlisine talgılanýar. Indi başdan başlaly 24-nji sentýabrda Aşgabatyň gün ortasyna Konstitusiýa binasynyň garşysynda ýerleşen maslahat köşkünde halk maslahatynyň nowatdaky mejlisi geçirildi. Synçylar bu maslahatda halkyň hakyky meseleleriniň gozgalmanyny aýtdylar. Geçen gepleşigimizde hem belläp geçişimiz ýaly bu mejlise Türkmenistanyň halk maslahatynyň başçy Gurbanuly Berdimuhammedow başlyklyk etdi. Döwlet medeniýetyne görä Berdimuhammedow mejlisden çykyşyna ýurtda gazanlan ösüşleri magtady. Türkmenistanyň ýaşar syýasatyny durmuşa geçirmekdäki wezipeleriň üstüne durup geçdi. Ýurdun zähmet we
maliye bazaryny ösdürmek, telekeçilere goldaw bermek bilen bagly teklipler bilen çykyş etdi. Ol daşary siýasat babatyna ýurdun bitaraplyk siýasatynyň ähmiýetini ünitjekdi. Eýsem halkyň haýsy meseleleri agdalmady. Türkmenistanly synçy şol meselelerin käbirlerini ünitjekýär. Ol bu meseleleri esasan iki topara bölýär. Ýurt içine kiraýetlaryň meseleleri hem de ýurt daşyna çykan raýatlaryň problemleri, büdjet işgärleriniň mejburi çärelere çekilmegi, olardan mejburi pul ferişteleriniň ýygnanyp alynmagy ýaly problemalar, edara kärhanalarda işleýän adamlary işden sowudýar. Şeýle Gugundtürlük türkmen synçysynyň seljermelerine görä, harby we hukuk goraýjy edaralaryň işgärlerini hem başga şekilde we formada ýüze çykýar. Olaryň arasyna hem köpçüliklerin işten gitmeleri hasap alınýar. Şu wagt içinde agdalan problemalar resmi retorika bilen aýdylanyna bagtyar durmuşda ýaşaýan, hasaplanýan adamlaryň ýüzbeýiz bolýan, ýöne resmi metbuatda aýdylmaýan problemalar bolup durýar. Şol bir wagtda işsizler, hüpçünçüligi pes hojuluklar aýry başga problemler başdan geçirýär. Olaryň käbirleri iş eklen çöldegine daşary ýurtlara gitmegi saýlap alsa, meselem ýurtdan çykmakda düýbünden başga problemalar bilen ýüzbeýiz bolýar. Mysal üçin pasport almaly, pasportyň möhletini uzatmaly, iş tapmaly we şoňa meňdeşler, daýhanlar, kärineçler, oba senagat toplumyň işgärleri hem bir topar problemalara duçar bolýar. Durmuş ykdysady problemalar bolsa ilatyň tas ähligatdygyna öz täsirini ýetirýär. Bir topar problemalar dowam edýän pursatyny synçylary görä iň kyn tarapy adamlar şol problemalary azat görnüşde aýtmakdan çekinýärler. Sebäbi problemalar barada dil ýaryp hökümetiň alyp barýan siýasatyny tanqid edýän ýa-da dürli talaplar bilen köpçüligiň öňüne çykyş etmäge milit edýän adamlar häkimetler tarapyndan ýazarlamalara sebäp edilýärler. Indi ýeri synçy şeýle meýillerin ýuwaş-ýuwaşdan üýtgäp barýanyny aýdýar. Ol hökümet binalarynyň öňüne, meselem häkimliklerin, arçynlyklaryň ýa-da migrasiýa uruly ýaly hökümet edaralarynyň öňüne ardy şikaýetlerini açaçan aýdyp sosial mediada hem ýarym açyk ýa-da tas açaçan görnüşde problemalara ünitjek başlan adamlaryň peýda bolup başlanyny aýdýar. Bu meselelerin halk maslahatynyň mejlisi bilen ary baglanyşyna dolansak, synçylar halkyň hakyky meseleleriniň bu mejlisde gozgulmanlygyny taýýarlar. Ýurdun daşyna galan we dürli çeşmelere görä 2 milliona çene sany bolan türkmen raýatlarynyň ykbaly hem öwgüli däl. 10 miňler çöse pasportsyz we gaçak 100 miňler çöse möhleti uzaldylan we şu ýylyň dekabr aýynyň ahyryna güýjüni ýitirýän pasportly potensial legal däl migrantlar ýöne 10 miňler çöse her köpüge mätäç, pulsuz, kartsız, kömeksiz, köp halatda dokumentsiz galan türkmen studentleri. Bu sany usanasaň sogab bar, emma watan halky bilen watan bolýanlar diýen prezident Berdimuhammedow näme üçin geçirilen halk maslahatyna hakyky durmuş meseleleri hakyna kişilamagy söz aýtmady. Bu soraw häzirki wagtda 100 miňlerçe türkmenistanlyny gyzyklandyrsa da Arman türkmen döwlet senzurasyny Türkmenistanyň prezidentiniň diýwanynyň işgärlerini we umuman ýurdun ideologiýasyna jogapkar iň ýokary derejeli emeldarlary gyzyklandyrmaýar. Sebäbi olaryň özü üçin hiç bir mesele ýok. Islan imiti, islan pulu, islan ýurduny baryp gelmek, islan okuwuna çağılaryny iýermek, islan maglumatyny internetden almak bularyň ählisi olar üçin eliterli bagytdyr. Ýöne halkyň hakyky durmuşy, onuň hakykaty, erkinligi, ykdysady bolçulugy, teşneligi günü-günden artyp barýar diýip ýerli synçy aýdýar. O türkmen halkynyň arasyna ýadawlygy Sowet giňişligine 1980-nji ýyllarda aralaşan ýadawlyga meňdedýär. Gelin häzir şol maglumatlar edil bolşýaly ýerli synçynyň öz galamyndan diňläli. Bu maslahat nähili hem bolsa 1980-84-nji ýyllary ýatladýar. Şol ýyllary hem Sowet durgunlulygynyň iň bir demikdiriji ýyllarydy. Owgan uruşy gidip durka ýurtda iň bir adaty durmuşy haritlaryň agyr ýetmezçiligi saklanyp galýarka, merkezi telewizionda gadyrly ýoldaş Brejnewi görkezýärdiler. Ýöne hem şol ýyllarda hem jemgyýetiň kommunistik partiýanyň demikdiriji senzurasyndan we ýalanlaryndan ähli umumy ýadawlygy hiç kim üçin eýem sir däldi. Muny hatda döwlet telewizionasynyň operatory hem rejissörleri hem gizlemýärdiler. Hut şonuň üçin meselem ozalky SSKP MK-nyň 1980-82-nji ýyllardaky ýygnaklarynda çykyş edýän, gartaşan hem ankasy çaşan Brejnewi bolşýaly, ýagny garry emelsiz gürleýän sözlerini bilmeýän, nire dedigini unudan
lawzy yiten kesel we yarawsız ýolbaşçy hökmünde görkezýärdiler. 1982-nji ýylyň noýabrynda Brejnew aradan çykyp, ýurtda ölümleriň we ýokary derejeli ýaşlaryň 5 ýyllygy başlanandan soň bolsa, şol kommunistik partiýanyň ýygnaklarynda oturan adamlaryň ýüzündäki ýylgyryşlar hem ýitip ugrady. Bulary näme üçin ýatladyk? 2024-nji ýylyň 24-nji sentýabrynda geçirilen Halk Maslahatynyň taryhy mejlisiniň video şekilleri hem türkmen raýatlarynyň ahir soňy ýadawlygyny gizläp bilmänligini görkezdi. Uly Berdimuhammedowyň çykyşynyň aralarynda "Gahrman arkadagy Şokrat" diýip uludan çapak çalmaly ýerlerinde uly plan bilen diňe çapak çalýan ýöne Şokraty aýtmadyk raýatlary görmek bolýar. Iň gyzyklysi şeýle kadrlar köp halatlarda diňe bir izdaky däl, öňdäki oturan adamlara degişlidir. Çapak çalýan adamlaryň arasynda umuman ýylgyrmadyk medallar paýlananda bolsa açaçan öz arasynda gürrüň edýän kümüş saçly eneleri hem görmek bolýar. Ençime gülnäp öňünden repetisiýa edilýän we berk seçilip alynan adamlaryň şeýle özüne alyp barmagy we iň möhimi olaryň özlerini şeýle alyp barmagyny döwlet telewiziýasynda uly kadr bilen operatorlaryň görkezmegi hem jemgyýetiň içindäki göze görünmeýän proseslere işaret edýär. Prezident Serdar Berdimuhammedow bolsa bütün maslahatyň dowamında diňe birgedek Russiýaly alim Ivan Kuzmina Türkmenistanyň gahrymany adyny dakanda ýylgyrdy. Galan wagty uly kadrlarda onuň umuman biparh we islegsiz seredýän keşfini görmek bolýar. Ýeli Finç ýaňy ýakyny Türkmenistanyň gahrymany diýen hormatly ad takylan Jemal Saparowanyň mezlisiň dowamyna Berdimuhammedowlar baky ömür diläp aýdan sözlerine salgylanýar we bu sözleri Türkmenistanyň syýasy durgunlygynyň hemde doňokçulugyň soňuna ýakynlaşylýan bolmagynyň ähtimallygy hökmüne çemeleşýär. Gurbanuly Berdimuhammedow maslahat eden çykyşynyň ahyryna bu gedek üýtgüşik bir nutuk tülsümine ýüzürdi. Ol sözüniň soňuna 12 sany nakl aýdyp türkmen halkyny esasan agzybirligi we jewislige çagyrdy. Ýaşly Berdimuhammedow atalar sözüne salgylanyp agzybir adamlaryň taňrylarynyň bir bolanyny aýtdy. Arkalaşan adamlaryň daga aşýanlygyny belledi. Söýenişen ýykylmaz diýdi. İlim günüm bolmasa aýym günüm dogmasyn diýdi. Bu maslahat 25-nji sentýabrda Türkmenistanyň ikinji prezident Saparnat Niýazowyň Gypçak owasyna ýerleşen Arym gähine Türkmen maşynyň ruhy mescidine berilen sadaka bilen tamam boldy. Biz hepdeniň dowamyny bu gepleşik barada bildiriş berenimizde Ýerli Finçiniň türkmen siýasaty babatyny käbir sirli sanlary numerologiýa salgylanyny aýtdyk. Eýsem bu sirli sanlar haýsylar? Simbolizmlary, ırımlara, täleýnamalara berknanýan Gurbanuly Berdimuhammedow üçin şu we gelecek ýyl ören gyzyklydyr. Garaşlylygyň 33 ýyllyk bayramynyň öňe ýyrysyna geçirilen bu maslahat 1983-nji ýylda SSKP MK-nyň 1917-nji ýylyň Oktyabr rewolýusiýasynyň 66 ýyllygynyň öňe ýyrysyna geçirilen maslahatlaryny ýatlatdy. Beýlik tarapdan 2024-nji ýylyň güýdüne kommunistik rejimleriň ýykylmagyna 35 ýyl dolýar. Bu hem 5 sany ýedilik sany halyan Berdimuhammedowlar hemme meselede bu sany ulanýarlar. Meselem olara 7 sany bedew her ýyl sowgat berilýär. Hatda kabul edýän maksatnamalary hem 2024-2052-nji ýyllar üçin, ýagny 28 ýyl ýa-da 4 sany ýedilik. Şeýle hem şu ýyl Berdimuhammedowyň häkimet başyna gelende hem 17 ýyl boldy. Eng gyzyklysy boldy 2025-nji ýyl ýylan ýyly bolup taryhda ýylan ýyllary, rewolýusiýalar we gozgalanlar ýyly adyny aldy. Ähli täleýnamalary gödüňine tutsak Gurbanuly Berdimuhammedow dogurdan bir tarapdan halkyň real durmuş hakyna açyşan gürlemäge syýasy erk tapmasa beýlik tarapdan ýylatyň bolajak närazylygyny artýan erkin pikir alışmalaryň öňüni almak üçin jewislik, agzybirlik temalaryny ýatlady. Ýöne näýle bolsa geçirilen maslahat şüphesiz taryhydyr. Meselem, geçen şäheriyek asyrlyk üzüňlügiň we 33 ýyllyk garaşlylygyň fonuny bu maslahatda ilkinji gedek ýylgyrmadyk, özara gürleşýän we şöhraty gyýgyrmaýan adamlary görmek bolýar. Adaty durmuşda hem şöhrat gyýgyrmakdan ýadan adamlaryň sanynyň köpelenigini, halkyň hakyky kynçylyklaryny boyun almazdan hiç ýyly meseleniň çözülüp bilinmeýändigini görmek bolýar diýip Türkmen Finç aýdýar.